Beni Israilde bir gowum geçipdir. Olar Allah Teala aýdanyna görä bolmany, Allah olary imtihan etdi. Was'alhum anil qaryati kanat hadiratal bahr. Iz ya'dun fi s-sabt iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbitun la ta'tihim. Kezalika nabluhum bima kanu yafsukun. Olar Allah aýdanyna görä bolmapdyr da imtihan etdi. Ne yaparım? Hepdäň 6 günde balyk derýadan tutmaklyga kebir-jabak ejaza ba, ýekeje şenbe gün tutmalydy. Allanyň imtihany, galan günler ýer-içere tapylýarmyşdyk ki, ýöne gidip zähmet çekip çykarmaly, emma şo gün bolanda kebirçek geleňde o göňe böküp, tiranalar göňe böküp, bekreler göňe böküp, dahyr çykjak bolýar. Ozam şu gün eger siz balyk tutsaňyz, Kebirçekge aňry bäri tutsaňyz, azap geljek diýipdir olara. Om olar ýol oýnapdyrlar. Näme ýol oýnapdyrlar? Derýa şu ýatan derýa bolsa, bärden bir däne guýulary, derýaçalary dogurlapdyrlar. Osam balyk hemişe akara gitýär-de. Suw nirden aksa şoňa gelýär şol. Osam şol suw dolduryp, şenbe gün şoňa garşy indi ýap çadakdyrdylar diýýär. Ondan aňyrdan burada gelip şoňa böküp, şoňa böküp, dolup, munda gapyny bagladylar. Şenbe gün doly, elimize ellerimde, şenbe-de tutamzak, ýekşenbe gün tutman durdular diýýär. Üç günden soňra Allah şolary maýmyn etdi diýýär. Namaz etbermek Balyk iýmeden beter ullakan günä. Daraň diýlen köýnek geýip, jamada gezmeklik balyk iýmeden beter ullakan günä. Eneň-ataň göwnüne degmeklik nahak. Balyk iýmeden musulmandan ullakan günä. Adamyň göwnüni görjek bolup, Allaň göwnüne degmeklik Balyk iýmeden beter ulakan günä. Emma Allah näme diýip ony bilmez hazyna? Şo Pygamber aleyhisselam ahyr haýatynda bir doga edipdir. Ki Allah meniň ummatymy rüswa etme diýipdir. Şonuň dogasynyň kabul bolanlygy ki meni sen şu gün Allah Taala şeýle tutana. Allah mehriban zat, şu kadar wede garnyn üçin doga edip oty. Allah Taala dadyny ýetse bir halife mu'minini iberi ýet men bendem ýalbaryp oty maňa diýip.